Türkmenistanyň Injiniýer Tehnika we Ulag Kommunikasiýalar Institutynyň ähli bayramçylyk ruhyna wetdenni. Magtym munadan ähli Türkmen Döwlet Uniwersitetinde Türkmenistanyň mukaddes garaşsylyk bayram münasibetli magtym muly proýagynyň şahyrana dünýä halkary jemgyýetçiliginiň nazaryna atly dawaraly maksat geçirildi. Koreýa Respublikasyna geçirilen World Smart City Expo atly halkary sergisinde arkadaş şäheriniň 3 ugry boýunça ýürüte bayraklara münasip bolmak münasibetli Türkmen Döwlet Binägerlik Guruluş Institutyna geçirilen maksat arkadaş şäheri akylly şäher guruluşynyň milli nusgaty ile atlanyrly. Türkmen Döwlet Ykdysadyýet we Dolandyryş Türkmen Döwlet Maliýe Institutlaryna ähli çäreler garaşsylygyň şany 33 ýyllygyna başlandy. Seyitnazar Seydadyň ähli Türkmen Döwlet Muallimçilik Institutyna geçirilen çäre bayramçylyk dawaralaryny goşdy. Oğuzhan adyny ähli Injiniýer Tehnologiýalar Uniwersitetiniň ähli Telekommunikasiýalar we Informatika Institutynyň ähli çärelerde ruhanyntlyk aýdyň doýuldy. Ýaşlar Guramasynyň merkeze geňeşiniň hemde adalet gaziýetiniň belelikde garaşdyrmanyň şany 33 ýyllygy münasibetli dörejilikle meşgullanýan ýurdumyzyň bagtyar talip ýaşlarynyň hemde durly idaralarda işleýän ýaş hünärmenläriniň arasynda yglan eden Jan Watanym Türkmenistan atly dörejilik bäsejiniň jemlenni. Davranyň ahyryna gatnaşanlar Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyda we hormat prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdarymyda tüý sürekden hoşalyk sözlerini beýan etdiler. Türkmenistanyň Daşary işler ministrliğiniň Halkara Gatnaşyklary institutyny howanyň üýtgeme boýunça ýaşlar maslahaty geçirildi. Oň maksady daşky uşagy goramak meseleleri boýunça pikir alşmagy we howanyň üýtgemegine garşy görüşmäge ýaşlaryň gatnaşmak mümkinçiliklerini arat maslahatlaşmakdan ibaret boldy. Türkmenistanyň Medeniýet ministrliğiniň guramagyna Döwlet Medeniýet Merkeziň Döwlet muzeýine geçirilen Halipa şäherlik duşçugy Pragynyň ardulan azap zamany diýilip atlanyrly. Türkmenistanyň Senägatçylar we Telekeçiler Partiýasynyň hemde Senägatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň bilelikde guramaklaryna garaşsylyk ýyllaryna hususy ulgamyň şöhratly mendilleri atly maksat geçirildi. Ýaşlar Guramasynyň Aşgabat şäher hemde Köpetdä, Berqiralyk, Bagtyýalyk we Bizmeýin etrapiň ýaşlarynyň, Berqiralyk we Bagtyýalyk etrapi häkimlikleriniň, Türkmen Demir ýolları agentliginiň ilkinji Ýaşlar Guramasynyň we Demokratik Partiýanyň Bizmeýin etrap komitetiniň geçiren çäreleri işen häsiýetli boldy. Olarda döredilýän şertler üçin hormat prezidentimiz we Gahrman Arkadamyda hoşallyk sözler aýdyldy. O Hoşalyk Uniwersitetine geçirilen çäre ýokary galkynyş maksus bolup, ol ýurdumyzyň ösüşleriniň öz boşlugy beýanyna urly. Çärenin dowamyna çykyş edenler bilim almagy hemde döretmäge döredilen ajaýyp şertler mümkinçilikler üçin hormat prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdarymyda hemde Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyda tüý sürekden çykýan alkyş hem hoşallyk sözlerini aýtdylar. Türkmen Döwlet Beden terbiýe we sport energetika institutlaryna ähli ýaxşy ýerle QK ifadyna ähli Halkara Newit we Gaz Uniwersitetiniň ähli bayramçylyk çäreleri hormat prezidentimiziň özgörtmeleri netijesinde gazanylýan üstünliklerimizi özüne jemledi. Türkmen Owa Hoşalyk Institutyna geçirilen çäre alim Arkadamynyň atalyk kitaplary ýolumyzda şamşyrak diýilip atlanyrly. Arkadaş şäher ýaşlar guramasy tarapyndan geçirilen çäre bayramçylyk dawaralarynyň üstün getirdi. Murat Garry ifadyna ähli Türkmenistanyň Döwlet Lokmançylyk Uniwersitetinde ýurdumyzyň mukaddes garaşsylygynyň şany 33 ýyllyk münasibetli garaşsylyk türkmeniň şan şöhratly buýsanjy atly daşary ödüllerini muallimleriň we talipleriň ilmi amaly maslahaty geçirildi.